Gaýril magduby aleýhim. Ýa-da gahry-gazaba salnan adamlar bar. Kim şolar? Ýehudiler. Ýehudileriň ýoluny salmagy bar. Her rekatda dileýär. Indi ştada tefsir Malimul Kuransyny açyklapdyr. Sefeýe sedeheft 107-nji sefe awalky jildinde Gaýril magduby aleýhim kim? Kesani hessen ke ba şenahte kamil. Nisbet be ahkamy din anhara kenar güzaşte we be dumbale hewaýy nefs refte we amelen hilafe mewazin anha refte an reftar nemuden. Gaýril magdub aleyhim diýenler ýehudiler şular. Ýöne fakat ýehudileriň hakynda däl diýýär. O da kesaniýetsen ol bir adamlar ki başynahty kamil bilýärli. Nisbet be ahkamy din, din halal kim haram haýsy, sünnet haýsy, şerigat haýsy, mährem kim, namährem kim, hemme bilýärler. Bile bile kenar gözaçdy, kenara goýýarlar. Kim gene çýärler? Ve be dumbale hawaýy nefs refte we amelen hilafe mewazine reftar nemune. Şerigata ter bilip etýärler diýýär. Şol ýehudiler de Pygamber aleyhisselam Pygamber sallallahu ýetmäkä, şo pygamber boljagyny bilipdirler, şol ekinçi goýupdyrlar. Emma şo bilip etmäpdirler da. Indi musulmanlar biz de şu wagt şeýle. Biz hem bilip etmesek, nälekem şu gaýril magdubi aleyhim bir doga et dursa, şu taýda jur gelmeýär musulman dogançyk. Ve be tabiri der ecraýy ahkam ilahi gusur kutahi kerdan. Bilip durlar eden akla. Haçan etmeli ahim şoňa? Häzir ir ahim hin. Şu häzir haçan tökünmeli kaşyň? Ömür Hudaý Taala'dan wa'd alynan ýa häzir, häzir haçan tökünmeli? Haçan çyksaňyz belli däl ahy. Wala zallin. Gumrahlaryň ýoluna salma diýär. Kim olar mesihiler? Emma fakat mesihileriň hakynda däl. Murad zallin, zallin kesan ýetsen ki bi illeti adama agahi we cehalet. Awwalky gaýril magdub aleyhim bilip etdil etmediler diýär. Bula bi illeti adama agahi bilenakla we cehalet der berhud ba mesaile din rahy iştiba der piş gerefte az haddi tayin şude az şaý dini tejawaz namuden. Tejawuz etdirler. Gaýril magdub aleyhimle Ýehudiler bilip etmäpdirler. Weleddallin Mesihide näme? Ylymsyzlygyň üstünden marahim ýok ýok zatlar döretipdirler diýip. Otam şo taýdan bar musulman doganym, ýagny biz om ahyrda näme ämin ýa kabul etmän dogamy Allah kabul etmän teýýar ki. Ýöne bizden şuňa näme gerek bilýän? Şundan bir gadam artmaly. O gadamda näme sadece boýun almaly. Şu boýun alsaň aňsat, emma bisini boýun almajak bolýar bilýän. Şun boýun almajak bolýar. Ýa şun boýun alsaň bar ahy. Şundan aňsat boýun alyp dursun da sen. Wessalam. Halk her näme diýsin? Şeýdem her bir zatda Her bir Hudaý bilen pygamberiň ahkamatynda.